Şu jaý alan ýagdaýynda saňa oturan ýerinde aýda 20 000 manat pul berýär. Nädip diýäňmi? Şu wideonyň soňuna çenli gör. Salam mehriban doganlar. Bu abzor etjek howlu jaýymyz bu jonyda ýerleşip uly ýoluň gyrasynda Ýene bir aýratynlygy jaýymyzyň öz eklenç çeşmeňiz bolýar, öz eliňizdäki söwdaňyz bolýar. Ýöriň onda sizi tanış edeýin. ýörüň. Howlymyzyň içinde birinji eklenç çeşmeňiz dostlar, ine hal ýuwulýan kim çiýskasy bolup gitýär dostlar. Howlymyzyň içinde Howlymyzyň birinji plany dol remont edilmedi. Bärde bolsa ikinji planymyz bar. Ýörüň onda ikinji planymyzyň içi bilen tanyş bolalım. Ne mehriban doganlar, ikinji planymyzyň içine girdik. Jaýymyzyň içini görseňiz ýagtyja patologlar, amalçypanlar bilen bedelen. Görşüňiz ýaly. Gelin indi mihman otawymyz bilen sizi tanyş edeýin. Mihman otawymyzam görşüňiz ýaly, designerski bedelen, diwanlarymyzam bile aýratyn, özüne çekiji bir ýagty bir renkleri bar. Görýän ähli öý goşlaryňyz galýanlar. Gelin indi sizi ikinji otawymyz bilen tanyş edeýin. İkinji otawymyzam ýagtyja görşüňiz ýaly remonty edilen. Ak zat alynyňa ýagşy diýilşi ýaly akça mebellerem goýupdyrlar. Gelin indi ýatylýan otawymyz bilen sizi tanyş edeýin. Ýatylýan otawymyzam görşüňiz ýaly giňişe, döwrewap derejesinde oňarlan. Aňyr başy mebellerimiz goýlanýar. Gelin indi men sizi sanuzel bilen tanıştırayım. Sanuzel mizam görşüňiz ýaly bir otaw ýaly giňişedir. İkinji planymyzyň öňüne ýerleşdirilen kuhnýamyz bilen sizi tanyş edeýin ýörüň. Kuhnýamyzyň içi bilen sizi tanyş edeýin. Kuhnýamyzyň içinde uly halajilnik, kuhnylarymyz mramorlar bilen bedelen ömürlük zatlar. Bärde pasuda ýuwmana gerek ýok. Pasuda maşynyňyza çenli taýyn. Hemme zadyňyz görşüňiz ýaly döwrewap derejesinde oňarlan. Mebelimiziň renki ýürege düşmejek renkde designerski edilip bedelenler. Ondan başga da nahar zat pişirip durkaňyz aýal gyzlarymyzyň söýýän seriallaryny hem bärde diňç alyp görüp bilersiňiz. Tuweleme türkmeniň toýu goşa-goşadan gelinişi ýaly siziň hem hojalygyňyza toý